Aşgabatda koronavirus sebäpli toýlar ýatyrylýar, sport ýetgalary ýapylýar, ýurt raýatlary halkara uçurlaryndan düşürilýär. Şol burakda da paýtagtyň ýaşaýjylary lukmanlary ýüz tutmakdan saklanýarlar. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, şunlar paýtagtyň döwlet edaralarynda işgärleriň gyzgyny hem barlanýar. Mekdep okuwçylarynyň arasynda wirusa garşy derman berilýär, hususan da olaryň burunlaryna oksalin dermany çalynýar. Şol burakda da medisina maskalaryny dakmak gadagan edilýär. Covid-19 virusynyň ýokaşanlygy hakynda şüphasyna düşen adamlar çoğunlukda da ýerleşýän infeksion keselleriň öňüni almak we bejermek boýunça merkezine uğradylýar diýip habarçylarymız belleýär. Bu medisina idaralarynda karantinda saklanýan adamlaryň anyk sany nämälim galýar. Azatlyň çeşmeleri bu ýerde onlarça adamyň saklanýanlygyny aýdýarlar. Sanlar tapawutlanýar, 56 adam agzalýar, emma olaryň virus ýokaşanlarmy ýa-da kesellänlermi belli däl diýip Azatlyk bilen gizlinlik esasynda gürleşen çeşme aýtdy. Çoğunludaky bu keselhanadan resmi maglumatlar alyp bolmady. Onuň ýol başçysy telefon üstü bilen şeýle maglumat berip bilmejegini Azatlyk radiosyna aýtdy. Mundan bir gün 3-nji martda Azatlyk radiosynyň iki habarçysy keselhananyň gizlinlik şerti bilen gürleşen işgärlerine salgylanyp, adamdan 2 sany adamyň koronavirus sebäpli kesellänligini habar berdiler. Şol güniň özünde infeksion keselleriň öňüni almak we bejermek boýunça bu merkeziň resmisi Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşliginde bu maglumaty etdi. Türkmenistanyň hökümeti 2 aýdan gowrak wagt bäri dünýä ýaýraýan koronavirusy ilkinjige de 25 fevralda resmi derejede agzady we bu keseliň ýurtda ýokdugyny aýtdy. Soňky günlerde türkmen ýolbaşçylary koronavirus barada çykyş etmediler. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda koronavirus anyklama üçin serişdeleriň ýetmezçilik edýänligini aýdýarlar. Koronavirusyň diagnostikasy üçin test sistemalary ýetmezçilik edýär. Häzirlikçe getirilen serişdeler aeroportlarda barla geçirmek we kesellänleri barlamak üçin ulanylýar diýip habarçymyz Saglyk saklaýyş ugrundaky çeşmelerine salgylanyp habar berdi. 4-nji martda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary Ýewropa we Türkiýe barýan türkmen raýatlarynyň uçurlardan köpçülikliň düşürilýänligini, ýakyn günlerde Belarusiýa barýan reýsleriň çäklendirilmegine garaşýanlygyny habar berdiler. Mundan da Şerqi Türkmenistanyň paýtagtynda toýlar we beýleki köpçülikliň çäreler ýa-da testirler, diňjaliş we sport ýetgalary ýapylýar. Hususan 3-nji martda Aşgabatyň Owuzhan we Garaşlyk köçeleriniň çatyragynda ýerleşýän basseýn ýapylypdyr. Şuň basseýniň işgärlerini we yüzmege öwredýän trenerler ýygnap, ýetganyň näbelli bir wagtlyk ýapylanlygyny eglan etdiler. Munyň bilen baglylykda okuwçylara jaň edip ertirden başlap yüzmäge gelmezligi soradylar diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 3-nji martda habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleriniň amala aşyrýan çäreleri informasiýa boşlugynyň fonunda amala aşyrylýar. Döwlet habar beriş serişdeleri koronavirus temasy barada dymmagyny dowam etdirýärler. Soňky 2 aýdan gowrak wagtyň dowamında türkmen mediasy koronavirus bilen bagly ýurdun içindäki çäreleri we halkara habarlary birgedek hem agzamadylar. Türkmen häkimetleriniň maglumat bermezden gyssagly alyp barýan çäreleri ilatda aladalanmalary güýçlendirýär. Habarçylarymyzyň sözlerine görä şunlar köpçülik lukmanlary ýüz tutmakdan howatyrlanýar. Gyzgyn göterilen ýagdaýynda tiz kömege jaň etseň destinäki diýerler we gabaýarlar. Şonuň üçin adamlar tiz kömege jaň etmekden gorkýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň ýene biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adaty dümewlänleriň zor bilen keselhana ýerleşdirilmegi bilen bagly ýagdaýlar hususan da paragat iki etrapçasynda bolupdyr.